Daşowuz welaýatyny etiň bahasy gymmatlady. Daşowuzda etiň 1 kilogramynyň bahasy 30 manada, süňksiz çylky et 45 manada çykdy. Odalar welaýatyň çägini etiň kilogramynyň bahasy 20 manada durýardy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmalygyny soraýan Azatlygyň welaýatdaky habarçysy bu barada 7-nji iýuny maglumat berdi. Göýüş tatyan telekeçilerin köpüsi dükanlaryny yapdylar. Et 30 manat, jylky et 45 manat. Öňler Daşowuzdan ahal we Mary welaýatlaryna et üçin öküz gölü geçi we goýun alyp gidilýärdi. Indi tersine olar Daşowuza getirip satyp başladylar diýip Daşowuzly çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä welaýatyň çägini et satýan gassaplara organ işgärleri basyş edip etiň kilogramynyň bahasyny 20 manatdan satdyrmagy synanýar. Munun netijesinde welaýatyň bazarlaryna et satýan dukanlaryň köpüsi ýapyly diýip Çeşme regionuň durly etraplaryna gurrundaş bolan onlarca ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Gassaplar çet yerlerde mal öldürüp satýarlar. Dogrusy et satyn almak edil narkotik serişde satyn alýan ýaly kynlaşdy. Onu tanış üstü bilen almaly diýen ýaly. Gassaplar eti näçe manada we kimden alanyny aýtmazlyk şerti bilen satýarlar diýip Çeşme sözüniň üstüni ýetirdi. Şeýle-de ol yerli etiň bahasynyň galmagynyň mümkin bolan türlü sebäplerini çaklap, welaýatda daşary ýurtlardan getirilýän eti, şol sany towuk fermalaryna öndürilýän eti islegiň azlygynyň, galy berse-de mal ýymynyň aşa gymmatlamagynyň bahalaryň galmagyna getiren bolmagynyň ahmaldygyny ýaňytdy. Türkmen telekeçilerine Daşowuz Harizm gümrük nokodundan Özbegistana mal etini geçirmäge ruhsat berilmeginiň hem soňky ýagdaýlara sebäp bolýan bolmagy mümkin diýip Çeşme sözüniň üstüni ýetirdi. Kynçylaryň bellemegine görä Türkmenistanda ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Halkara ekspertler ýurtda ýyllyk inflasiýanyň aşa galanlygyny aýdýarlar. John Hopkins Universitetiniň professory we kynçylykly valyutalar proýektiniň ýolbaşçysy Professor Steve Hank Türkmen manadynyň hümmetsizlenmeginiň ýyllyk görkezijini çap etdi. Onuň Türkmenistan barada maglumat çap edýän dürli garaşdy çeşmeleriň şeýle-de Birleşen Ştatlaryň statistika baradaky edarasynyň maglumatlaryna salgylanyp taýýarlan sanlaryny Türkmenistanda ýyllyk inflasiýanyň derejesi 294 götürme baryp ýetdi. Häzirki wagtda Türkmenistan ýokary galan inflasiýanyň derejesi boýunça dünýäde 2-nji ýerde durýar. Inne ol hiperinflasiýanyň bosagosyny bugünkü günde Türkmenistanyň ýyllyk inflasiýasynyň derejesi 294 götürme baryp ýetdi diýip professor ýazýar. Halkara Valyuta Fondunyň ýakyn günnägör we Merkezi Aziýa bölüminiň müdiriniň ornmasary Yuha Kakkonen goloýda Reuters habar agentligi bilen gurrundaşlykda Türkmenistan ýa manada devalwasiýa etmeli ýa-da döwlet çykdyjylaryny azaltmaly diýip ýurtda dowam edýän ykdysady ýagdaýlar dogrusyna çykyş etdi. Bütün Dünya Bankynyň maglumatlaryna görä 2019-2020-nji ýyllarda türkmen ykdysadyýetiniň ösüşi 6,13% çenli ýokarlanor. Adatça halkara guramaları çap edýän statistika sanlaryna Türkmenistanyň ýaýradýan resmi görkezijlerine salgılanýar. Bu aralykda Türkmenistana dolaryň gara bazardaky bahasynyň üýtgemegi dowam edýär. 4-nji iýunda Daşowuzda 1 dolaryň bahasy 29 manada galan bolsa, Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň habar bermegine görä, şol gün paýtagtda 1 dolar 24 manat 50-80 teňe aralygyna satyn alynıp, onu ortaça 26,5 manada satdylar. Azatlyk radiosynyň Daşowuzdaky habarçysy şu gün ýagny 7-nji iýunda Daşowuzyň gara bazarına 1 dolaryň 24 manatdan satylýanyny habar berdi. Onuň sözlerine görä dolar aňsat tapdyrmaýar. Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy şu güniň dowamyny Aşgabatda 1 dolaryň 20-21 manatdan satyn alynýanyny, ýöne satyn almak üçin onuň aňsat tapdyrmaýanyny habar berdi.